Hemen salam oğlanlar. Şu vaqt maşin bazarı el otuyoruz. Näme üçin gelýär? Jigime Opel almana. Elimizde 1500 dolar ýaly pul wa şoňa Opel gözleýär şu wagt. Aňar wa şu Opel'ler 2,5 da 2500 dolar. Bize ortalyk Opel bolsa da bolýar. Biziň nesibämize sereden ýagyş. Men her ýerde maşin bazarı elimde şoňa situasiýa. Ya ýagyş ýagar, ya kar ýagar, ya gatere soğuk bolýar. Maşinler bugün gelermi, gelmezmi? Gaty adam kän bolmazyga makmal, kän maşin bolmazyga makmal sebäp. Gatere ýagyşap otur. Men ataýyn ädik geydim, şapkam ba, ulu kurtkam, amak gelme da saçkamda da görersiňiz. Sizden isleýän zadym kakabışna like, kommentariýa, hökman suratda paýlaşyň videony. Size gyzykly bolar diýen. Arzancak maşin gerek tabiň önünde. Jigimin birinji maşiny bolan soň gaty gymmat maşin alyp bermejek bolýar. Geldik da bazara. Şunu açık Opel var eken yıl 92 yöne 2100 olur diye de bizde de bir yarım var. Şöyle. Arzanlıq sorudık kulun etmedi. Şunu açık. Normal. Bundin Opel'ler olur sever. Arzanlıq satıyor derse. Ana da gowy Opel var ekeni, yani 1800 dolar diye de 300 dolar mı diye tanok buna da. Arasacılar. Eğer arasacılar yani 1800 dolar olurlar. Şoň üçin. Ardan telefon. Şunu açıklar. Prinsipi bizden göwnümüze yaradı. Yani 300 dolar mı diye tanok. Olçalar. Yank görün gara Opel'imiz gowja keni ýöne biziň budjetimize görä däl. Bize maksimum 1500 dolar bolan maşin gerek. Hemem желательно 1500 dana maşakda bolsa bolýar. Sebäbi lüboy bir maşin alandan soň 100 dolar, 200 dolar çykdy jetjäň da palibomu. Şondan daha diýäs. Onuň has ardanak bolsa da bolýar. Beýlede de Opel'ler bar. Görüşdürür. Biz indi başladık. Bazar indi başladı. Görüşdürür. Ana 1500'de tapdık da bakasını alalaşsa şeyler saslanyň. Yani biz tumbosy işlenmedik zat gözlüyoruz. Şunlara elbette daşından ha. İki tumbo işlenen yerde. Opel taptık. 1700 ya. Bu da budjetimize bolanok. Bizim budjetimiz 1,5. İto arzan olsa has koy. Sebäbi 100 dolar, 200 dolar çıkarlaya da o seronu çıktayca. Naşun açık. Elbette. Gowja da at. Ana baha. Biraz gymmadrak görýäs. 1400'de tapdık şu at. Görüp oturýarys. Şunu alçyklar. Vişnyowy. Tumbolaň biri işlenen ýa. Lükçä statla salona arasaca maşyna. Häzir edil bolýar diýse ýene biraz ardanrak sorajak bolýar. Şunu alçykda onunla. Näre? Ana şunu maşin görýär. Berde de ýene bir gyzylja Opel dur eken ýankyň ýanyna. 1,5 bolsa berip bolýar diýemin. Lükçä şo kene prostoyca. Şeýle. Men awal Vişnyowyň has oğlan ördüm. Bile makýadan. Şunu açık. Vişnyowyň has haladym mene. Şeýle sastanýada
Bundun opmuştur olanlar. İyi berde goldunla bu yöne 1300 min halamadık birazcık. Sastanya spesial eken. Buram şu motor var zat dedim cigim mena eken Opel şundan sonra. Şöyle eken. Ey doktor gel. Yürüttü. Yeni 2 tane Opel tattık. Edil bula 1500 dolar diye. Şeyler akardaydı. Yok. Rastoyca. 1.6'lık motor. 2 tane 1.6'dır oğlanlar. Şöyle Edil gat erwede da sastaniyat. Buramna Opel var. Bu da 1.6'lık. Yöne bu 1400 dolar diye. Şunu alçık. Bunda da yok. Rastoyca. Biz luklu zat gözledik de. Hemen tumba avat olmalı. Şöyle satsayım onu. Sevda gayne ya oğlanlar. Niye sevda etti ayağallığına. Marayelin sevda görecek olsan. Zayn zopleken hiç çilçülü yok. Emmedat avat. Yöne baka 2000 diyede. Alalaşar olen gatken zat ayran oktarı. Görüyorum. Kovaplı tappalıya da 2000 dolara. Kovcalat. 1.6 elektronlu motor diyor. Kahta kovaplı nasıl? Bun öz Corolla'cığımızdan çıkardık. Abzoram çıkanlar bu Corolla satlığı. 8300 dolar olsa bir bolya. Oğlanlar bu vijan son olun biler, bu vijan dowamam olup biler. Soşna bilemok sebebi hazır birinin öýünde 2 tane Opel var eken ak şolar görmäne gitjäs. Egerde bugün de arasa alsak sowdalaşymyzy ýa-da opşy şolatlaram goýuşdurar. Indi kepde de maşynada çykmaly men. Onu haýsy maşynlary görmeli şu vijan kommentariýasyna ýazyn. Bu videoda diňe Opel bolar we kitjek video bolar. Sebäbi biziň maksadymyz bu videoda diňe Opel alyp jigime bermek bolar. Başga hiç maksat ýok. Ýöne indik maşyn bazarda haýsy maşynlary çekip goýmaly siz hokman ýazyn aşağıda kommentariýada. Şoňa görä indik maşyn bazarda men görüp berjek. Egerde bu videoň soňy bolsa näme? Janyňyz sag bolsun. Hokman suratda like kommentariýa goýun.